Gördüň däl? Gördüňmi bahany? Gör gözüň bilen. Bolýa, bolýa gördüm. Seret, çyly orta marojnada bahalara seret, bahalara seret. Öňki 68 manatlyk marojnada 5 manatdan bir manatdan düşündüňmi? Düşündim, düşündim. Çyk bolýa. Gördüňmi? Seret, goja seret, baha seret. Gördüm, gördüm, al gördüm. Bagyşla, bagyşla, aljak, aljak, bagyşlaň, bagyşlaň meni. Gördüňmi? Öňki zat 15 manatdy, indi 9 manat. Gördüňmi? Alarmy, görersiň. Bahalara seret, gördüňmi? Gördüm, gördüm. 10, 20, 30, 40, 50 prosent tutuş marketde skidka düşündiňmi? Düşündim, düşündim. Bak, boldy, gördüm. Ýok, ýene çykdy. Ýok, ýok. Aý, bak, tölendi. Goýberäý. Meniň marketimi nädip aldyň? Haladyňmy? Hemme zat amatlydyr. Ýene gelip Sag boluň. Sag boluň. Sypdym o kalbäni.